Nişada Mektubat-y Ymam Rabbani rahmetullahi aleýh. Ymam Rabbani rahmetullahi aleýh geçenki ders jelesede aýtdym-a. Şi hezara we hezara, ýüz ýyl, 200 ýyl, 300 ýyl, 900 ýyl, müňlenji ýyl. Şu arada wujuda gelen adam. We şu suratynda şoň wagtynda Jelaleddin Ekberşa Hindi diýen bir musulman patyşa Şu öz daş-töweregindäki ahun-mollalardan dogrulyk görmäni, soram musulmany, hinduny, hem ýehudini, mesihini munazyr etdirip, şol musulman şu dada şikes diýip, soram külen kafir bolan patyşa. Bu-da şo zamanyň öz ulakan ulamalarynyň biri, Nakga, ýagny Nagyşbendi sofylarynyň biri. Olam şu taýda näme etmeli, ha näme etmeli? Ulakan hökümet külen metjitleri ýykman durýar. Hatyn däl, sünnet etmeklik öwne geçýär, sygyr öldürmäge öwne geçýär. Näme etmeli, hana näme etmeli? Ymam Rabbani rahmetullahi şo zamanda şu etekden sopçylygyň üsti bilen şoň töweregindäki adamlara nufuz etýär. Şoň ogluna nufuz etýär. Ogly bilen jüdägäni etekden nama ýazyp, şo şoň murydy bolýar. Dädesi ölenden soňra-da şoň ogly şoň ýerine oturýar. Häki musulman patyşalyk elden gidip kafyrçylyga döndi. Şu musulman Nagyşbendi Ymam Rabbani rahmetullahi ötünende şo kafyrçylyk patyşaçylyk ýaňyşa musulmançylyga döndi. Oýa Orangzip Alemgir rahmetullahi aleý bar-a, Alemgir, Fetawaýy Alemgiriýe bardy bilýäňmi? Şolar şul ulamalaryň Allahyň bereketinden önüp ösen zat diýýär. Ymam Rabbani rahmetullahi aleý şada öz mektubaty bar. Üç defter şu, üç defter. O şunda dogry sopçylygyň hakynda gürrüň etýär. Sopçylyk nä forum, näjre, näme bunýatda bolmaly. Oňa inşallah taala nesip etse niýet etdim ki her jelesämizde Mektubat Ymam Rabbani rahmetullahi aleýhden bir ders aýtyp bereýin inşallah. Ki biz dogry sopçylyk bilen aşna bolaý diýip. O bir jelese Allah taala nesip etse Kimýaýy Saadet Ymam Gazali rahmetullahi aleýh o-da ummaty yslamda pir adyny alyp ummaty yslamda bir ynkylap döreden adam. O-da şu sopçylyk hakynda kän zatlar diýipdir inşallah bir jelesede ondan inşallah aýdyp bererin. Üstad Ymam Rabbani rahmetullahi aleýh şu öz mektubatynyň awalky defterinde 23-nji Mektubynda ştada Abdurrahim meşhur bir han-han diýen adama şoňa barahym nama ýazypdyr ol pirine, piri kim? Ymam Rabbani rahmetullahi aleýh. Ine şi Abdurrahim diýen adamlary Ymam Rabbani rahmetullahi nama ýazýar. Öz pirine nama ýazýar. Onam şoňa näçe zady barahym nama bilen jogap berende awal başdan näme derman nemuden az Ahzet taryk az piri nagys diýipdir. Awal başdan tabşyrjak zadym diýipdir, piriň kamyl bolsun diýipdir. Tutunan adamyň sopçylykda kamyl bolsun diýipdir. Şuň zererine aýtjak bolýar. We derbiýan mezeretuhu. Piriň kamyl bolmasa, murşid diýip tutunan kamyl bolmasa, oň nagadar zereri bar, ony aýtjak bolýar. We az zäzirkelan ez algabi ki şebihen bi ehli kufr. Nagadar musulmanyň ady bar, lakaby bar ki şoň ady musulmançylyga laýyk däl diýýär. Şoň dakynda aýtjak zadym bar. Oňa aýtýarsa-da, Hak Subhanehu we Teala maýan we şemaýandan az kale hali az hal we ilmi muarra az amal nejat bahş etdi. Näme diýip aýtdyk? Bu bir gadymyrak parsy-da, bilýäňmi? Öz parsy ýazylypdyr şo zamanda. 400 ýyldan mundan owal ýazylan kitaplar şular. Hindustan şo zamanda külli suratynda parsymişdik ýagny ýazmaklary, bozmaklary, keplemekleri. Bu hindu bolup bu soran bärde ýazylan zat ýagny. Näme diýýär bolsa? Allah teberek we taala maýan we şemaýandan bizi we sizi Az kale hali az hal diýipdir. Kale hali, ýöne gürrüň berýär, içinde hakykat bolmasyn, içi dogry bolmasyn, mundan goraýsyn diýýär. We ilmi muarra az amal nejat bagşat. Ylmy bar diýýär, ýöne amal bolmasa diýýär. Hudaý taala dyşyndan diýýär, nejat bersin diýýär. Gürrüň berýär, gawy, gawy gürrüň berýär. Emma öz aýtýany, öz içinde şoňa ynam ýok. Ýa ylmy bar, ylmy bolupdyr näme etýär diýýär, muarra az amal, ýagny amaly ýok diýýär. Allah taala şundan biz nejat bersin näme? Bi hurmati seýidil beşer ki meb'us as Beraý syýa we sorf diýýär. Kimiň hormatyna? Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň hormatyna ki, Hanefi mezhepde şu wagt tewessül edilende iňki nahaýat dereje näme? Ýa Allah öwlüýalaryň hormatyna, pygamberleriň hormatyna, şehitleriň hormatyna, Seýidül Murseliniň hormatyny diýip kimden diläpdi? Allah Tagaladan diläpdi. Ki Resul aleýhissalam aga, gara hemmesine mebus bolugly. Aleýhi we ala alihi mine's-salawat afdaluha we minet-teslimat ekmeluha we rehm konat Hak Taala ber kesi ki amin gof. Men-ä doga etdim diýýär. Allah rehm etsin her kime ki şoňa ämin diýip aýtdym diýýär. Onda ämin näme diýýär Allah kabul etsin benden dogasyny. Kim bular edip gitdi şo okypdyr. Beraderi ba saadet we sadakat mektuby şuma resid. Indi murşidine pire name ýazdyr, namaň ýetdi diýýär. Wez jenaby şema be zebany terjüman hekaýat nemut diýýär. Seň bolup beren ýagdaýyňdan şu namaň sen maňa habar ýetirsen näme ýagdaýdan? Ança nemutdan, pes in şer behandem. Merhaba guftem bi Sa'di, gasydyş ferhunde ruý teň diýýär. Halyny aýtýar aşagda. Merhaba guftem bi Sa'di, gasydyş ferhun, ferhunde ruý. Az beraýy ulfeti ru we ryzaýy murseli diýip ýaňka arzy hal edip aýtýar. Eý berader diýýär. Qabyly zuhury kemalat Hak subhanahu we taala fe'liýeti şuma ra az guwwet be mensi zuhur jelwe dehet diýipdir. Allah tebarek we taala seň wujudyňda kän kuwwatlary goýulýar-da. Şo kuwwatlar diýýär fe'le gelsin, amala gelsin diýýär. Şo biziň wujudymyzda näme istedatlar bar? Tähejjüd okymaklyk bizi kuwwat tapandyrymyzak. Şo bir metjitden galmasynlyk. Gözümiz namahremi saklamaklyk. Şoňa meňzeş haýsy günäden gaçmaklyk. We nagaza sogap etmeklik şular biziň wujudymyzda belgowwe bar. Ýöne fe'le getirsin diýýär, amala getirsin diýýär. Bedan ke donýa mazreýi ahyret est diýýär. Şuny bil, ki şu dünýä, o dünýäň ahyret jaýy diýipdir. O dünýä bagyşla. Şu dünýä o dünýäň ekiş ýeri diýýär. Şu dünýä o dünýäň ekiş ýeri diýýär. Waý beran kes. Waý ol adamyň halyna. Ke deru çizi nekarit. Şu dünýede o dünýe üçin zat ekmese diýýär. We zemini istidady huda muattel daşt. Öz wujudy kişi barahim Şo ämal etmezmişik, şuny kul bel mätel edip, dogry amal etmedi diýýär. We bezre ämala zaýa saht diýýär. Ýerini-de haraplady, amalyny-da, beziri-de haraplady diýýär. Ýer-ä näme? Biziň wujudymyz. Bezir näme? Biziň amalymyz. Wujudyny-da haraplady, bezirini-de haraplady. We baýat danist ki ezaate zemin we tätilem bete tarigas. Ýeri haraplamaklyk diýipdir, iki forma bolýar diýipdir. Biziň wujudymyz näme näme? Ýer. Biziň wujudymyz ýer. Biziň ýerimiz ki şuň içinde biz näme etmeli? Ämal bilen kyýamaty etmeli bolýar. Indi şo wujudyň haraplamaklyk, wujudy zeminiň harap bolmaklygy diýýär, iki forma bolýar diýýär. Düşündirip bilýärmi? Ýer bar şo ýer, dört gektar ýeriň bar. Şu ýeri haraplamaklyk iki forma bolýar diýipdir. Biri näme? Küllen ýeri ekmesizlik diýýär. O bir näme diýýär? Ýeri ekmeklik diýýär, ýöne diýýär, harap tohum, harap tohum ekmeklik diýýär-de. Oňa haýsy hatar diýýär? Şol ekmesizlik gowrak diýýär, harap tohum ekeninden diýýär. Näme diýip, ol bir ýer ekilmändir, bir ýyl ekilenak, iki ýyl ekilenak, üç ýyl ekilenak, bäş ýyl ekilenak. Hop, ýer salym-da ýöne. Emma sen maňa bir ýyl bokgara sepseň, o bir ýer bar, sen o bir ýyl şeleme sepseň, o bir ýer ýene bir zat çaýyr sepseň, o bir ýene bir zat sepseň, bäşinji ýyl şoňa arpa ekseň gögerermi? Her gaýsyndan tohum galýar daňa. Gatym garym bolýar, şeý dälmi? Ine şo suratynda biziň wujudymyz şi biziň ýerimiz diýýär-de. Ämallymyz näme diýýär? Bizde bezr diýýär. Ohm şi diýýär, wujutda biz diýýär ämal ekmeli diýýär. Ýöne şo wujudyň haraplamaklyk diýýär, iki forma bolýar diýýär. Ýek ýaňky enderu hiç nekare. Wujudyň ma hiç amal edenak. Namaz, araza, zikr, telawat hiç zat ýok. Bu bir diýe. Bir ýeri haraplamaklyk diýe. We diger anki tohmy napak we bed birizet diýe. O bir ýeri ekýär diýe. Ýöne diýe harap tohmy tohum ekýär diýe. Harap tohum guýýar diýe. We iň gysmesi izaat bi nisbeti evvel mezarrat mezarratu eşeddes. Harap tohum ekmeklik ýeriňe diýe ekmesizlikden diýe beter derkän diýe. Näme düşündirjek bolýar bilýäňmi? Hakkany pirleň ýanyna barmasaň, biraz bagşy dagaşy özüň ötýär. Dogry ussadyň ýanyna barmasaň, hakkany ulamalaň ýanyna barmasaň, hop barmapdyryn-a bir ýyl baraňak, iki ýyl baraňak, üç ýyl baraňak. Ýöne zehniň mana hem salym. Nämäň nämeligini bilmän gezip ýörsiň. Emma bäş ýyl soňrak barsaň seň zehniň haly. Dogry ussadyň ýanyna barypdyrsyň, saňa dos-dogry ýol görkezýär. Emma bir adam wagtyky galat fehem, galat agyda, galat düşümli ussadyň ýanyna barsa, o-da özüne ussat diýip barýan şu dogrusynda ady tagsyr bolsa, o-da saňa bedgat amallary, bedgat agydalary, şerigatda ýok zatlary saňa din diýip öwretse, sen dige oňa sogap diýip dursuň, haçan toba edersiň sen? Toba bolarmy şondan? Wagty bir adam bir günäni sogap diýip edip dur, haçan şondan toba eder? Şo taýdan Şebir Ahmet Osmany rahmetullahi aleý Ýaňky Seýi Buharyň şerhinde näme diýýär bilýäňmi? Şeýtan diýýär, bir bedgat amal bar, bir bedgat amal bar, o tarapdan nauzubilla zyna bar. Şu bedgat amaldan on barabar beterräk zynadan hoş bolýar diýipdir. Nauzubilla biri zyna edipdir. Innehu sâ beter teleke zat diýipdir zyna. Emma biri bedgat amal etýär. Şu bedgaty-da sogap diýip dur diýýär. Bedgat amaldan şeýtan iblisiň hoş bolmaklygy zynadan on matdan on bereber beter hoş bolýar diýýär. O näme diýip? Şony harap tohum ekipdirler oňa. Harap tohumy dogry hokum bar diýip, dogry tohum bar diýip dur. Ol haçan toba eder? Ol hiç wagtda toba etmeýär. Näme aýtýan okaýyp bileňok. Ýeki ýaňkände ruhy işine karet, biri näme? Ýeri hiç zat ekenak. We diger anke tohmy napak we bedbilizet, öz wujudyna teleke tohum sepýär, wujud ýerine. We in gysm ez izaat benisbete evvel muzerretu eşeddes. Muň zereri beter käniňki teleke tohum diýe ýere ekmekden diýe. We fesadu ekser diýe. Çenki mahfi nist. We hebaset el bezr we fesadan bini neşki taryk ra es salygy nakyz aksine aksine mut diýe. Ýaňky teleke tohumyň mesaly näme diýe? Bir nagys adamdan, bir kamyl adam de, din diýanaty dogry durmaýan adamdan baryp diýe sen tarykaty, şerigaty şyň mesaly öwrenmekligiň. We ben mesleki şertden gelipdi. Zira ki nagys we hawaýas metbu diýipdir. Ol iki özi Kurana görä-de, sünnete görä-de, şerigata görä-de, ýöne dilinde Kuran sünnet, Kuran sünnet, Kuran sünnet diýip aýtýar. Zira ki nagys we hawaýas metbu. Ola öz haý-höwesine taby bolugul diýýär. O şerigat bilen işi ýok şonuň diýýär. We muşawweb bi hawara täsiri neh diýipdir. Ol iki, ol ussat iki, ol murşid iki, ol pir iki, Özi haý-höwesiň yzynda, bedgata mubtala, şerigata görä ýaşaman ýa, ol muşawweb bi hawara täsirini, ol adamyň ýaşaýşa täsiri bolmaz. Men bilmeýän sizde bardyr ýa ýokdur, müritleň biri, o diýýär-de, men bir ýerik diýýär, dört ýyl gatnadym diýýär-de, sopçylykda diýýär. Dört ýyl gatnadym diýýär. Dört ýyl gatnap-da, ahyr meň ýanyma gelen näme diýdi? Men namaz okaýmak diýýär. Dört ýyl sowatçylyga gatnapdyr. Külen namaz okaýasym gelenok. Maňa bir zat etseň diýip geldi. Oňa men muňa gürrüň berdim onsoň. Namazdan gürrüň bermedim men oňa. Imandan gürrüň berdim, etigatdan gürrüň berdim. Soňram soňram nähili ýola geldi, Hudaýa köp şükür. Beter daýandy, Allah hem uzak bersin. Oňam diýýär, Hafyz diýýär, sen şu gezek meň ýanym, seň ýanyňa bardym-a diýýär. Men bir aýna fikir edip geldim diýýär. Men namaz okaýamok, bu maňa gaýdyp iman-etigatdan gürrüň berdi. Men maňa namazdan gürrüň bermedi diýip diýýär. Näme ussat şeýtdi diýip, men oýlanyp geldim diýýär. Ahyr düşündim diýýär, baba meň imanym zeýifmiş diýip men namaz okaýmaýamyşdygym diýýär-de. Meniň imanym zeýifmiş diýip diýýär. Indi namaza, namaza dursun namaz täjjüd okaýar tuweleme. Onça da näme diýýär o-da? We muşawwib bi hawara täsirine diýýär. O diýip gelýär, haý-höwesiniň yzynda, özüni murşit diýip dur, sofy diýip dur, pir diýip dur, oňa görä täsiri ýok. We bir takdiri saby täsir, eanet es men habara diýipdir. Ol täsirde bolaman ýöne şo haý-höwesiňe, şerigat ugruny terk etmäne kömekçi bolýar, ol adama kömek bolmaýar diýipdir. Pes semere zulmet es ber zulmet, ol adama peýdasy ýok, garaňkylygyň garaňkylyk, we niz nakysra, bidin sebep ki eslen wasyl nis miýan tolaka musele. Bak Subhanahu we Taala. Bakdy ki, özi tarykatda bir nagyş gadam goýupdy barahym, öwe gidipdi bir derejäni kesp eden ady ýok. Ol ne form barahym, başga adamy bir derejä ýetirsin diýen gürrüň. We hemçinin ora mabeyni istidady muhtelefi talyban temiz ene. Aňyrdan gelýän murydyň derdi näme? Dermany näme? Şuňa nämeden gürrüň bermeli? Näme aýtmaly? Näme diýmeli? Muny aňlap batanok. Çün an-nakyz turuky jezebe az turuky suluk ferk nenemud. Pes besa owkat istidady talyp ibtida bi tariky jezebe munasip bud we bi tariky suluk gaýry munasip. Aňyrdan gelen adamyň derdinden habary ýok. Näme ýol bilen şuny yslah etmeli, ol ikimi murşit diýip otyr diýýär, mundan agahyzy ýok diýýär, gaýtam diýýär oň istidadyny diýýär, haraplap goýberýär. Oşa suratynda gowşan açyklap aýtýar, We nakyz bi baisi ademi temiz miýana turuq we istidad muhtelif ura bi rahe suluk bor pes gomrah kerd murid ra az rahe hak çenanki hud gomrah bud diýýär. Wagty bu özi sowçylykda dogry ýola gidip, dogry etigatda däl, dogry amalda däl, dogry şerigata taby bolanak diýýär, näme etdi diýýär? Gomrah kerd murid da diýipdir. Ol ýeke sowçyl diýip gapdan gelipdir. Ona gomrah etdi diýýär hak ýoldan. Çenanki hud gomrah bud awal özi gomrahmyşdyk, şo taýdan gomrah etdi diýýär. Ozam şo taýdan iňki muhim terin zat näme bilýäňmi? Muhim terin zat zendigide näme? Hedaýat tapmakdyr. Muhim terin zat näme zendigide? Hedaýat tapmakdyr. Hedaýat tapjak bolsaň näme? Muhim terin zat hedaýat tapjak bolsaň, ileriki Magrap meň aýtýany, hedaýat tapan adam tapmaly. Kim hedaýatda kim gomrahyda, her kim aýtýan kebi bolup berşi, etýän etigady, öwretýän tälimaty Henefi mezhebe görä bolsa, özi şoňa amyl bolsa, şol adamda hedaýatda bir adam bolsun, on adam bolsun, ýüz adam bolsun. Düşünip bilýäňmi? Haýsy bir alym, haýsy bir pir, haýsy bir sofy, haýsy bir adam eke millete din-diýanet öwretjek öwretjek bolup ýa, şol adam adamlara hedaýat etjek bolsa, öňçäk özi hedaýat şoda bolmaly. Özi hedaýatdan bir paý alan bolmaly. Hedaýatdadygyny ýa däldigini näce biljek? Özi şoň bolup ýörşi, ola berýän tälimaty Henefi mezhebe görämi? Bir. Ikinjiden, özi aýa şu aýtýanyna amylmy ýa amyl dälmi? Özi şu aýtýanyna amal etýämi ýa etmeýämi? Ol başda bar, Ymam Rabi näme diýdi bilýäňmi? Başda aýdan gürrüň näme boldy? Allah tebarek we teala Hak subhanahu we teala maýan we şemaýan az kale hali az hal diýýär. Kale hali gürrüň berýär, ýöne özi şoňa amyl däl. Gürrüň berýär, öz içen ýagdaýy. Şoňa görä-dä diýýär. Ve ilmi muarra az a'mal. Özi diýýär bar ahy ylmy bar, gürrüň berýär, ýöne adam ola denak diýýär. Şondan Hudaý saklasyn bizi diýdi. Bize-de näme näme diýdirdi? Ämin diýdirdi, şeýdýän. Ozam şo daýdan görä ýaşaýyşda iňki möhüm telim zat hedaýat tapmaklyk. Şu hedaýatyň bereketine dünýäň de abat bolýar, ahyratyň abat bolýar. Ýöne şu hedaýat tapjak bolsak, biz hedaýat tapan ulamalara, hedaýat tapan hüjrelere, hedaýat tapan pirlere, hedaýaty dogry ýöritýän ähli tarykata baraky nätmeli? Baş goýmaly, gol bermeli. Hedaýat hedaýatdan näce biljek? Öwrüläp-öwrüläp aýtýan. Maňa saňa melak Hanefi mezhep. Hem etigatda, hem emelde, hem sowapçylykda. Hanefi mezhebe görä aýtýan zady bolsa, özi-de şoňa amyl bolsa, onda şul adam maňa saňa bir kän derejeleri nesip etmeklige şol adamda sebäp boljak. Pes şeýhi kamil mukemmel şony terbiýe etmek tewfik talyplara ýaradanamaýar, la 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 mahaly muhtaç başa. Bir adam iki bir şeýhi bolsa kamil-a özi kamil. Mukemmel diýen başga adam bar-da, tekmili ýetirip başarýan adam diýýär. Wagty ki şul adam barahym Bir bendäni, aňyrdan gelen adam eke tabşyryga girjek diýip gelipdir. Şuny dogry ýola saljak bolsa diýýär, bu diýýär, muhtaç diýýär. Nämäk muhtaç? Awwal bi ezale çizi ki es-salike nakys ban talib residi diýýär. Awwal şu aňyrdan gelen adamyň wujudynda näme nakys bar? Öwşe şony dogrulamaly. Öwşe şony dogrulamaly. Ýogsam bar, men şu wagt arpa ekýän, bugdaý ekýän. Hatda pamyk ekende gawçun diýýär, meňe gurjak mysalym. Şo men özüm kän pamyk ekip gördüm. Pamyk ekýän, 50 nämede çykýar. Otam şoň içinden bok gara çykýar. Ýa on ýandak çykýar. O biriniň ady näme? Ýandakdan başga bir zat bar gapdalynda. He? Çaýyr çykýar. O ýene bir şagal bir zat diýip-de bar gapdalynda. O çykýar. Otam sen şu pamyň özi redif çykypdyr ha. Emma şuň içine oturma zat oturmasaň, hiç wagtda pamyňda mähsul alynmaýar. Sop-som bolup bir zat bolýar, beri adam bir däl iki däne hoza berýär. Emma şoň gapdalyndakyny aýyrsaň, Ulalanda kelejik ýoluk gögerden şeýle ýaýrap gidi, gülen ýygnamana adam bilen. Wada ştada näme diýýär wada? Äwwel şyhy kamil mukemmel ol iki çyn tarykat ýolunda bolsa, bir derejäde eýesi bolsa, awwal näme diýýär? Äwwel bi ezale çizike es salike nagys ban talyp reside diýýär. We bi islahi an bi sebep fasid geçdi diýýär. Şol aýrylmaly zatlary, fesada çeken zatlaryny şolary owal başdan dogrulamaly diýýär. Bädazan tohmy niki mynasyp istedady talyp der zemin gabyletu bilüzet birizet pes biruýet ruýdeni ziba diýipdir bilýäňmi? Öňçe şol Hudaý Tagalaň bendesi ki seň gapyňa gelipdir mende Hudaý ýakynlajak bolýan diýip şoň wujudynda şoň ýaşaýşynda näme şony Hudaýdan daşaldypdy öňçe şolary aýyrmaly diýýär bilýäňmi? Sopçylykda iňki möhüm zat näme? Iki möhüm zat bar. Owal başdan etigadyň Sagdyn bolmaly, ikinjiden logmaň halal bolmaly. Şu iki zadyň dogry bolmasa bar ahym, hiç wagtda Hudaýa ýakynlap bolmaýar. Logmaň dogry bolmasa, şu bedgat tagamdan iki arda bar ahym, ebet şulardan dadamaly däl. Uruşmaly diýen gürrüňde ýok. Bir ýerde aýdyp bilseň aýt. Aýdyp bilmeýäňmi, özüň göwräňi kenara çek. Bi hiç ondan şo zatlara goşuşmaly däl. Bädazan, o-da şol aýrylmaly zatdan aýyrdymy, On, on tohmy niko mynasep estade talyp der zemine gabyl berizet pes bir ruýet ruýdeni ziba. Odan gün-be-gün şulardan näme çok ötüp gitjek ýa. Şuny hedaýete getiripdi amy. Ýannaklaryny çaýyrlan zatdan aýyrdy, amallaryny batyl etýänlerden aýyrdy, dogry tebini tohumyny muňa sepdi, ýa daşyna muzahymdan aýyrdy, hot-hot näme etdi, elde näme ösýär. Bahaly sohane napak. Ularny arassa ýer arassalady, gawzat diýekdi. Haly sohane napak, manandy derehti napak diýipdir. Ýa bir hafa kep, hafa etigat, hafa amalyň bolsa diýipdir, ol diýipdir bir el bir hafa tohum ýalak diýipdir-de. Ki berkendişet ez balaýy zemin. Bu-da syrahatan Sure Ibrahimde 24-nji aýatda Allah Taala 26-njy aýatda awadan kefiň mesalyny urýar, teleke kefiň de mesalyny urýar. Alam tara keýfe daraballahu metelen kelimeten taýýibe Keşşeceretin taýýibe, asluha sabitun we fer'uha fis-sema, tu'ti ukulaha kulle hinin bi'izni rabbiha, we ýadribullahul emsale linnas, leallehum ýetezekkerun, Elem tera, Eý adam, eý bendäm sen görmeýäňmi diýýär. Bilmeýäňmi diýýär. Hudaý mysal urjak bolýar. Näme ýa Rabbi Allah? Keýfe daraballahu mesela, Näme bir mysal urdy diýýär. Näme mysaly? Kelimeten taýýibe, owadan kep. Iňki owadan kep näme? La ilahe illallah. Dine çagyrmak, halala çagyrmak, şirkden gaçyrmak, imana garşy dawat bermek, namaza garşy dawat. Oň mysaly näme? Keşşeceretin taýýibe, bir arassa bag ýalak diýipdir. Asluha sabit, oň köki ýerde, we fer'uha fis-sema, şahalary ol asmanda. Tu'ti ukulaha kulla hinin bi-izni Rabbiha, öz Rabbynyň emri bilen her wagtda miwesini berýär diýýär. Bir adam ýagny hedaýata gelse, çyn hedaýat bolsa bir adam, şol adam gün-gün hedaýaty artmaly. Muhammet sallallahu aleýhi we sellemiň ady bir sure bar Kuranda, galyban 26 ýigriminji parada. Allah Taala şonda näme diýýär ode? Wellezine ihtedew olar ki hedaýat tapdylar, zadahum huda, Allah men hedaýatyny artdyrdym şolaň diýýär. Ondan soňram näme? We atahum tagwahum, günäden gaçmaklygy şolara berdim diýýär. Her kim maňan hedaýat ýolunda bolsa, günbe-gün şoň hedaýaty artmaly. Gözüni saklamaklykda, dilini saklamaklykda, ýüregini saklamaklykda, halal iýmeklikde, günäden gaçmaklyga günbe-gün artmaly şo. Nege günä etmesin, her kimde bolýan zat. Emma tobasy gidýän çalamjak bolmaly. Ondan soň näme? We atahum takwahum. Şo günäden gaçmaklygyny Hudaý taala şoňa berjek diýipdir. Pes onda awaldan kep şoparyn diýýär. Emma teleke kep näme? Teleke kep kemeteli habise keşejetin habise diýipdir. Bir Teleke bag ýalak, ol ýeriň ýüzünde karary ýok, hiç bir ondan adama peýda çykjak ýaly bolmaz. Tada manasy belli bolýar. Ondan soňram aýtýar, Pes sohbeti şeýhi kamil, haýsy bir şeýhi, haýsy bir murşidi, haýsy piri ki kamil bolsa, özi mukemmel, başga adama peýda berip bilýän bolsa, kibritis ahmer diýýär, bir tapdyrykly bir nygmat diýipdir. Nezeri u dewas, kelemeýi u şefa diýipdir. We biduniha, bu bolmasa näme diýipdir? Sen pir diýip tutunanyň, murşid diýip tutunanyň özi şerigata görä-de, özi mezhebe görä-de, öz etigadynda gürrüň bar, onda we biduniha kartul katat diýipdir. Ol elini diýipdir, ýandakly baga süýkän adam diýipdir. Onuň şu taýdan iň möhüm terin zat şy. Onuň soran näme tabşyrýar bolýar? Hak Subhanehu we Teala maýan we şymaýanna bir jaddy şeriaty Mustafawiýe gaýym daryp. Biz diýýär, Muhammede Mustafa aleýhissalamyň şerigatyna ta sabyt gadam saklasyn diýýär. Ala sahibiha es-salat we-selam we-tahiýe. Näme diýip? Zira ke ust melake emr we medar-e nejat we menat-i saadet diýip. Hemme zady näme hulas etdi? Sünnete hulas etdi. Zira ki us kim? Zira ki şu Muhammed Musa aleyhisselam sünneti melaki emr şu diýipdir. Medar-y nejat şu diýipdir. Menat-y saadet şu diýipdir. Hemme zat şoňa görä diýipdir. Sünnete görä bolmasaň nejat ýok musulmanda. Ine sure Al Imran barda oky. Allah Taala näme diýýär? Kul in kuntum tuhibbunallah aýt eý Resul Huda şu ummatyňa in kuntum tuhibbunallah eger Allah Taala gowurýan bolsaňyz Çyn Hudaý diýip beren bolsaň, çyn sogabyň yzynda bolsaň, çyn şerigata görä bolsaň, sen ýene maksadyň çyndan ahyret bolsa, Allah Tagala kän namaz oky diýmäpdir. Kän araza tut diýmäpdir. Kän zikr et diýmäpdir. Näme diýipdir? Fettebi'uni, öz ummatyňa aýt, meni Muhammedi Mustafa aleyhissalama taby bolsunlar diýýär. Sünnete taby bolmaklykda näme bar? Näme Hudaý Tagala Kuranda meni Allany gowy görýän bolsaňyz, Kurana taby boluň diýmäpdir şo. Näme şeý diýmekdir? Ne kän sadaka ber diýmekdir? Ne kän araza tut diýmekdir? Ne kän namaz oky näme diýip, çüňki seň okymak, Kuran okymaklygyň, sadaka bermekligiň, hijap et, hijap etmekligiň, haýsy bir iş etmekligiň, haj etmekligiň, araza tutmaklygyň haýsy biri Muhammede Mustafa aleyhisselam sünnetine görä bolmasa, Allah Teala kabul etmeýär. Şu wagt Erejep aýda näme namaz bejeripdirler? Kim bilýär? Leýletul Regaib diýip bir namaz bejeripdirler. Allama Şami rahmetullahi aleýh şol namazy diýýär, Pygamberimiziň hijretinden 400 ýyl soňram bejerdiler diýýär. Özi dört rekat, her rekatynda-da hulasa palança zat okymaly. Özi şu namaz okaýar ha şu bende. Dört rekat özi-de. Belki namaz diýerek bäş dagyda bulanak ýok diýende bir ýarym saat 45 dagyda wagt alýar. Şo namaza ýarym ýyl sogap. O näme? Çünki fettebi'uni-de Muhammed Mustafa aleýhissalamyň Aýtýanyna görä-de, tertibine görä-de, türkmen iki geplese, nä, namazyň näme aýby bar? Dogaň näme aýby bar? Palanyň näme aýby bar? Kuran okamagyň näme aýby bar? Aga, biziň her bir sogap diýip etýän işimiz Resul aleýhissalamyň sünnetine görä bolmasa, şol Allatagala kabul etmeýär. Sen 1001 däne bar ahyryn şoňa, häkeza ahyryn. Hatda Pygamberimiz näme diýýär bilýäňmi? Meň ummatymdan günah kebirä murtekep bolup imanly gidenler bar. Şolara meň şefagatym nesip etjek diýipdir. Emma diýipdir, ähli bedgat olar eken, meni Muhammed Mustafaň sünnetine görä däl, men şolara şefagat etjekkä diýipdir. Hatda syrahatyn Seýi Buharyda gelýär-de, ki ertir Pygamber sallam özi aýtdy, meň ummatym bir mudanda jähenneme gaşynyp barýar, ýaranlarym diýip. Şonda öňünden çykyp, o sahaby, o sahaby ýa Allah bular meň ýaranjyklarym, meň ýaranjyklarym, ýa Rabbi Allah bular nirä alyp barýan diýlende, şonda Pygamberimize Allah tarapyndan hitap boljak, Inneke la tedri ma ahdathu ba'dak, Sen Muhammed Mustafa bilmeýäň bular senden soňra näme etdiler? Näme etdiler? Seň sünnetiňi üýtgetdiler diýip aýtýar. Pygamberimiz näme diýjek? Suhkan limen gaýýara ba'di. Daş bolsun ol adamyň ki meň sünnetimi üýtgetipdir diýip aýtýar. Ondan şu taýda melaki emr näme? O da şony tapyp tapyp Zira ki ust Muhammed Mustafa aleyhisselam es melaki emr ve medar necat ve menat saadet. Ve bedresi çe hoş gofte şedes. Muhammed Arabi ki abruy her du seras. Şoňa şeýr okypdyr da. Muhammed Arabi ki abruy her du seras. Kesi ki hak edereş niz hak ber sere u diýipdir. Muhammed Arabi ki abruy her du seras. Kesi ki hak edereş niz hak ber sere u diýipdir. Şo näme diýip? Çünki Muhammed Musa aleyhisselam sünnetine görä bolmasak, Allah Teala biziň hiç bir amalymyzy kabul etmeýär. Şo taýdan gaty sünnetlere gaýym durmaklyk gerek. Sünnet sünnet dälini näce biljek? Sadaja gürrüň aga. Mezhepdäki bar zat maňa saňa şerigat, mezhepdäki ýok zat maňa saňa şerigat däl musulmanlar. Şundan aňsat ýol barmy? Şundan aňsat ýol ýok. Onam soram näme diýýär? Baýat ki hatm namaýy imma behesra, indi gürrüň tokatjak. Be salawat seýidul mursalin we teslimat we tahiýýat we berekatuhu. Soň sözüniň-de soňunda diýýär, Pygamber salawat bermeli diýýär. Ýöne diýýär, ştada tetimme diýipdir. Kemaly täjjüp est diýýär. Men eşitdim siziň ýana şahyrlaryň biri mulakgap est be lakaby kufri diýýär. Lakaby bolmaly kafyrçylyk lakap. Hamala türkmen ady sen şoňa näme emel etjek hamala. Türkmen ady bolsaň türkmene doňuz diýip ýazar bilýäňmi? Bir-birine. Palany bil ýok bir lakap dakýarlar-da bilýäňmi? Şu yslama ters lakap dakylmaklyk şu küllen musulmanyň şäninde-de. Adam adama lakap dakýarlar-da. Eger şu lakaby aýdanda gyn görmeýän bolsa, o-da musulmançylyga görä bolsa irady ýok hamala. Palan batly diýerler, palan jekjek diýerler, palan ýene bir zat diýerler. Türkmenler lakapyny adam goýýarlar näme? Şol lakap aýdanda gyn görmeýän bolsa irat ýok. Ikilenjiden-de, şol lakap aýtmasaň, ýedi däne Ysmaýyl bar obada. Haýsy Ysmaýyl? Tanyp bolanok. Familiýa bilenoklar, şo palan Ysmaýyl diýmeli. Şonda-da çäre ýok, ejaza beripdirler. Emma haýsy bir lakap ýeke ondan tanyp bolýan bolsa, o-da gyn görýän bolsa ýa musulmançylyga ters bolsa, olary musulmanyň şä'nine däl diýip aýdypdyr. Soňra bu taýda ýene bir bäs açýar. Sopçylykda diýýär, bir sokr halaty bar. Allatany ýatlap, ýatlap, ýatlap bir ezhut-bihut bolmalary bar bäzan marahil meşaýyhlaň. Şonda agzyndan bir kep çykarsa diýýär ki, zahyr şerigat eder. Ony diýýär, ýagşa ýorup diýýär, kenara goýmaly diýipdir-de, olar diýipdir, bir yzyna düşmeli kepde däl diýipdir. Ondan soramda wede şu taýda nesihat bermäni aýtýar. Şunda ulakan morşedçi bilýäňmi? Şu ulakan morşed näme diýýär? Pes ez janiben ez janibi men döw iltimas nemaýy keýin esmra tähir dehet diýýär özi. Özi morşed, özi pir, nagada hoş ahlak. Bilýäňmi? Resul aleyhisselamyň ahlagy näme? Sahabalar şu bolan pygamberimiz dogry ussady edep saklamaly, ehtiram saklamaly, hormat saklamaly. Emma pygamberimiň ahlagy sahabalar bilen şu bolmuşyk, engar ki her sahaba pikir etýärmişik pygamber hemme nemede meni gowy görýär. Hodamany bolmaklyk, bilýäňmi? Muhabbetli bolmaklyk, oturyşyňda turuşyňda bir atly bolmaklyk bula bir gowy zat. Emma edep-ehtiram hem öz jaýynda gaty bir gerek zat. We näme bir nesihat berýär? Pes az janibi men be u iltimas nemaýid, kin esm ra tagýir dehad we be esmi behter zin tebdil kunad we hud ra be lakabi islami muqanna mulakkab sadat. Lakaby näme bolsun diýýär? Lakaby musulmançylyk lakap bolsun diýipdir. Yzyndan ýene gowy nesihat beripdir. Pygamberimiz öz bir ulakan tabşyran zady bar, Ittaku mewadi'a min mewadi'it tuham diýipdir. Töhmet ýerden gaçyň diýýär pygamberimiz. Käte ýerde bolýar, seň niýetiň haýyr. Emma sen şu tak barsaň, abraýyň hatara düşjek, millet bet berdaş etjek, millet ters düşünjek, bilýäňmi? Şol ýalak ýerlerden bar, gaty gewräň çekmeli. Seň niýetiň haýyr bolan bilen bar, çep hesap bolýar, sen şo tak barmaklygyň Näme diýýär, seniň töhmetiň astyna galýar. Hamana parh etmeýär, hamana sen bir ýagşy niýet oglan, din-diýanet diýip gezip ýörüň. Emma bir meşrubhar bilen gatnaşsaň, bilanysbeti, hemişe oň öýüne girip çyksaň, ýa hamana başga bir at çykarylan hanabada bilanysbet şoňa girip çyksaň, hop belli-da näme, bu näme etýär diýjek ýa-da şeýle dälmi? Şoňa meňzeş ýa hamana bir rebahar dostuň bolsa, haýsy bir şerigata ters bolup gelen adam bilen Barsaň salamyna bar, nesihat bermeden işim bar. Ýöne ol adam bilen oturyşmaklyk, turmaklyk, adam näme etýär, töhmet astyna goýýar. Şo töhmet ýerden inşallah gaçmaklyk gerek inşallah taala. Allah hemjäňizi kabul etsin inşallah nesip etse şu forum halgaýy zikirlerimiz şu forum bolar gider. Ine wede sogapçylygyň gürrüňi şi. Şunda namazyň gürrüňi barmy? Dehret palan pozýanyň gürrüňi barmy? Zekatdan gürrüň barmy? Ýok. Sogapçylyk diýende seň içer ýagdaýyň üstünde köpden köp gürrüň bolýar. Eý sen şu forum hesap et-da. Iki gün sen bar seň öýüňde jyndan gürrüň bolsun. Gelnejem bar ahym ysrap almana ýüregi ýarylar. Zol jyndan gürrüň etseň bilýäňmi? Zol jyndan gürrüň etseň. Yzyndan gelýän ýalak-da. Şyjre ämallardan ämaly sufiýana içer ýagdaýy dogurlaýan zatlardan köpden köp eşitmeli, köpden köp oturmaly. O-da kimiň jedesinde oturmaly? Amyl adamlar bolsun. Şerigatda her ýerde, Türkmenistanyň her çetinde, her ýerde älem-jahanda. Diýanatymyzda biziň gowmyýet ýok. Biz türkmen, bu tanytmadan şirin bizi. Biziň pygamberimiz arap. Bilýäňmi? Iftihar etýänlerimiz arap. Daýanýan ulamalarymyz Hindustan, Pakistan. Allama Şami, Allama Şami diýip, şol Hanefi mezhepde ýüzden 99 fetwa şoňa tökenýär. O şamçy. Türkmen neler özi. Şamyň adamlary. Diýanatda gowum geraýy ýok, bilýäňmi? Afgan bolsun bize, beluç bolsun bize, türkmen bolsun bize, her kim bolsun bize. Yslamy dini bize dogry öwretse, dogry tälim berse şu biziň gözümiň sürmesi. Ýok, öz garny bir dogan-da bolsa, baty gelen alyp barýan şerigat ugruna saňa garşy dursa, ony manahym o bilen ugurdaş bolmaly bolýar. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Sallallahu aleýhi we sellem.